Hormatly prezidentimizin himayet gollowlary we gahryman arkadamyzyň taglaalary bilen Gurbanuly Berdimuhammedowyň näki howunarlyga mäte çağlar himayet bermek boýunça haýyr sahawat gadnasynyň hasabyna Oğuzhan adyny näki türkmen film birleşigi tarapyndan 2024-nji ýylda suraty düşürilen Kompozitor adly film Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherinde ilkinji gedek geçirilen kinematografiýa sunuwatynyň Ewraziýa Akademiýasynyň Gowhar Kebeleg adly açyk Ewraziýa kino festivalyna atnaşdy. Kinematografiýa sunuwatynyň Ewraziýa Akademiýasynyň Gowhar Kebeleg adly açyk Ewraziýa kino festivalyna dünýäniň 20-den gowrak döwletlerinden 30-dan gowrak filmler ködürlenli. Türkmenistanyň telewiziýa, radio işler we kinematografiýa baradaky döwlet komissiyanyň Oğuzhan adyny näki türkmen film birleşigi tarapyndan suraty düşürilen Kompozitor adly şeper filmiň goýucu suratkeşi Meylis Hudaýberenew iň gowy hudojnik ugru boýunça Gowhar Kebeleg adly nyşan gowşurly.